Men şu arbitraj barada aýdyp berýän zatlarym hemmesini muço aýdyp berýänler asly hemmesi pullu satylan informasiýalar özüňiz googleýäňiz. Egerde birinden sorasaňyz bilýän olsa da aýtmaýasyny şoňalyk bizde bir açyk zat da adamlar da bilemok näme üçin. Şoň üçin polny like, kommentariýa bilen gollap goýaryn. Hemme zat muço aýdyp berýän öz edip berýän zatlaryny paýlaşýanlar. Hiç öz edip görmek zadymy aýtýanlar. Öz edip berýän zatlaryny paýlaşýan. Hemen men bir professionalny trader ya professionalny ýene bir zat oň ýarsat pikir etmäň ya molumdur etmäň. Çista blogger, çista öz edýän zadymy paýlaşýan, prinsip sedem şo zatlar edip pul gazanyp bilýäňiz. Hemen salam. Geçenki videoda Zalotoy Koronadan we kartlaň üstüne pul gazanmany öğretdim. Bu videoda kontakt prilajenýaň üstünden pul gazanmany öğretjek. Videoň hökma suratda soňra çenni görüň, üstüje diňläň. Allanmarsyňyz ýa sokulmarsyňyz ýa puluňyzy ýitirmez ýa dolja görüň, dolja diňläň. Şurada her hilçek öz podvodny kamynjyklary bar. Şolar aýdyp geçjek we nädip ýankaly pul pırlap pul gazanmany öğretjek. Birinji bilen etmeli zat, Rossiýada bir san nadёжный adam tapmaly. Ýa siziň dostuňyz ýa garnaşyňyz öz ynanyp berýän adamyňyz bolmaly. Ol adam hökman suratda kontakt prilajenýa we şonu skaçat etmeli we registrasiýa etmeli. O ta ütkeş zat ýok, danysyny ýazsa bolar. Kontakt prilajenýaň suratyny ýazylşyny şurada goýjakdyr. Şo zatlar edýär, ondan soň ýanky prilajenýaň üstü bilen size Rossiýadan bärik Türkiýe pul uratýar. Kontakt prilajenýaň minuslar we pluslar bar. Pluslardan näme? Pluslardan bu Zalotoy Korona bilen deňeşdirende Zalotoy Koronada size $16,000, maksimum $20,000 gelip bilýär. Kontaktda bolsa size $40,000dan $100,000 içinde bir aýyň içinde gelip bilýär pul limitiňiz bar. Ýöne minus amma minusy kontaktda bir açyk kurs beýgirek gelýär. Zalotoy Koronada, napример, egerde şu wagt Zalotoy Koronada 61.20 bolsa, kontaktda 61.40 ya 61.80 şoňal gideta 40 kopeyka, 30 kopeyka, 20 kopeyka her hile käwagçyk Zalotoy Korona kursundan aşakda bolan otama ol ýöne aýda bir kedek bolan bar. Atak postoyanny kontaktyň kursu Zalotoy Koronada bir açyk ýokarda bolandyr. Ana şol minusy bar. Plusy am aýtdym limiti köp. Inni aňardaky uradýan adam size Rossiýada garnaşyňyz, tanşyňyz, nadёжный bolsa bolar. Şo size ýanky prilajenýaň üstünden uradyp bilýär. Ýa-da egerde şol garnaşyňyz ýa doganyňyz aňarda Moskwada ýa Piterda, opşam ul şäherlerde ýaşaýan bolsa, onu ol gün pryamoy banka baryp ýürüp kontaktyň öz adjeljiklary bolýar. Edil Zalotoy Koronada bolýar, edil şoňaly kontaktda öz adjeljiklary bolýar, şo taýyny uradyp bilýändir. Onu şo taýdan bankdan uradanda näme plus bar? Size kart tapmak gerek bolýar. Aňardan hökman suratda Raiffeisen ýa-da Tinkoff kart tapmaly. Sebäbi başga kartlar şu wada priнимать eden oýdan. Wrode Sberbank'ın mir kartını käwagçyk priнимать edýär. Ýöne egerde siz Türkiýede başga Gazagystana, Özbegistana, Täjikistana urasaňyz kontaktyňyz bilen Sber mir priнимать edýär. Atak Türkiýe uratjak bolsaň biziňkiler priнимать etmedi. Siziň özüňiz barlak görüň. Raiffeisen'dan uradyk gördük we Tinkoff'dan. Inni aňardaky size uradýa puly kontaktyň üstü bilen siz onu bärden gitýäňiz, çekýäňiz. Diýeli bärde kontaktlar ýörükde çekilen ýerler bardyr. Upata. Upata türkdäkler siz bilýärsiňiz. Ýörükde upatalar bar. Şolara barýaňyz, kontaktdan pul geldi diýip çekýäňiz. Dolar eliňize alýaňyz. Gowzady bärde kontaktlar Zalotoy Koronalar ýalyl. Zalotoy Koronalar problemler, dolar ýok, ýene bir zat ýa oçurken kontaktda gowzady oňalyk zat ýok. Oçur az, lüboy wagt pul bar. Gidýäňiz ýa kontaktdan pul alyňyz, äkitdiňiz Tetherça. Tether uje bilýäňiz, bilmeýänler üçin Tether zat Binance'ın içine, to есть kriptovalyutadaky dolar diýip hasap edin. Elektronlu dolar, asly ol stable coin, to есть bahasy madama dolar bilen deň bolup durýar. Şoň üçin Tether alınýar. Tether gidip bärden alýaňyz Tetherçydan gidjekde komissiýa 0,5 berersiňiz, 0,6 berersiňiz, her hil komissiýa bolýar. Şo komissiýany berýäňiz, uradýaňyz Rossiýadaky Binance'na. Hökman suratda başlamakanız aňardakydan soraň Binance bir açyk düşünýän adam bolsun. Soraň aňardakydan Binance düşünýänmi, zatmy? Düşünmeýän bolsa da açdyn, skaçat etdin. Aşakda Binance'ın sylkasyny we Bybit'in sylkasyny goýjak. Näme üçin? Sebäbi ýanky gelýän puly uradýaňlar siz aňar Binance ol hökman suratda P2P'de satmalylar. Şoň üçin
aşakda ingo birjalan silkam goýjak Binance, Bybit, men silkamda registrasiýa etseňiz, verifikasiýadan geçseňiz size $4,000 için bonus verir, ondan aşaram 20% skitkanız, öyle komisyon. Arkayın geçin, arkayın skaçay dedin, basın. Ben mıdama aitcan size, uje gidjeta 1 yıllan ver, belki köpreğim olmak mal, gününü ödeyen yalı, to hep dedi 3-4 kere gaycan, hökmansı uğratta Binance skaçay dedin, Euro'nun, Bybit skaçay dedin, Euro'nun, to birjalan içine hökman trade'a başlamak gerek. Siz içine girip öğrenmeli. Sebäbi her kilçik zat çarşlar var, pul gazanıp bolýan. Ul pulla kiçijek pulların ýöne köp gazanıp bolýan zatlar var. Şo zatlar öwrenörsiňiz ýa siz hökman suratda Binance, Bybit, skaça dedin, registrasiýa edin, öwrenin içine Instagramda boş wagtyňyzy geçireňizden bolny zada öwrenin şo taýda wagtyňyzy geçiriňde. Binance'ın içine, Bybit'in içine hem palezny, hem peýdal, hem pribilny zat. Indi başladyk. Ýanky uratdyňyz aňaryk Russiýa puluňyzy. Size kontaktdan pul geldi, siz berden upata bardyňyz, pasportuňyzy berdiňiz, çekdiňiz, aldyňyz, tetara atdyňyz aňarkyň Binance'na. Aňarkyň Binance'na atdyňyzdan soň ol P2P'den satmalar, toýs P2P. Şurada ýazylşyny zany goýjak, men size uje öňem aýtdym, bu gezegem aýdan, hökman suratda galçykallara satdyň, kelläňiziň agyrsy az bolar. Galçykasyzlar köpüsi maşenik bolýar, size ulu kurs diýerler. Ýöne aýkarç atanoklar eýle beýle opşam pulny ýitirip görenler aşagda kommentariýada ýazyň siz bilýänsiňiz. Kän adam P2P'de pulny ýitirdi şoň üçin ünsüje bolmaly, howluk meller sataňyzda ondan soň mysal üçin näde pulny ýitirýär diýip sorajaklar üçin şurada aýdyk geçeýin. Pulny näde bitirýärler adamlar girýär Binance'ın içine ýanky P2P'ye satýarlar. Satanlaryna pul karta gelmäke деньги получили кнопка çıkıyor. Şon bastılar bollu pul gideceği içinden. Tamam Binance'a mı izne vermiyor, hiç kime mi izne vermiyor. Pul iminle mesela için size Tinkoff'a çıkaryanı da iminle size SMS saat gelenle üns vermeyen SMS maşenlikler uğrayacağı. Hökman suratda Tinkoff prilajenyanın içine girip barlan pul geldi mi? O gelen olsa ondan sonra Binance'a geçip yankaya деньги получил подтверждать edip görüyorsunuz. Bollu pulunuz gidiyor. Size ruble geliyor, sizden tetler gidiyor. Düşünüňizmi? Şoň üçin gaty ünsüz bolun P2P'de satdaňyzda puluňyz gitse yzyny alyp bilýän dälsiňiz hiç ýagdaýda. Onsoň bärden aňardan kontaktdan uğraçak adam tapaňyzda da realny nadёjny adam bolsun sebäbi siz bärden belki oňa pul berip bilersiňiz ýa ol öz puluny обычно edilýän zat 50. Mysal üçin siz bärden $1000 goşýaňyz, olaňardan $1000 goşýa, ikiňiz ondan soň pırla oturýaňyz peýdaçyňyzy çykaryp näme üçin 50 sen gowy Käbat kartlarda pullar blok bolup bile, kontaktda, sistemde galyp bile, ondan soň iziňi ylgamaly bolýar. Aňardaky adam siziň puluňyz üçin hiç wagt ylgamaýar, kellesini aňartmaýar. Şoň üçin ikiňiz hem deňje goşuň, oňam pulu bolýar, siziň hem puluňyz bolýar. Deňje goşuň, egerde şo pul bir ýerde doňsa sistemada ol adam palibom ylgar öz pul üçin, sebäbi o taýda öz pulanmada. Şoň üçin hökman suratda 50-50 işlem, mudama şonu gowy peýdanam 50-50 paýlaşyp goýurum. Ýene aýtmal zat, kontaktdan uradanyny hökman suratda $2000'dan urasın. Kän uratmasın. Nälik uradylýar? Ana men şurada zadnam goýar, animasiýaçyňam iýberde de aýdyp bererim. Kontaktda girýäňiz, adyňyz, familiýaňyz, atprawitel öz adysyny, familiýasyny ýa-da nomeryny ýazar. Ondan soň aşagda siziň adyňyz, familiýaňyz, nomeryňyz ýazylýar. Nomer ýazylanda seredin 90, Türkiýe urada Türk nomeri ýazmalar. Ýazmaly 90, keseçilik 536 toys haýsy kod bolsa, haýsy operatorun kodu. 536 keseçilik ondan soň gön abyşny ýazyp gitmeli. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Plusa moýmak gerekkä, nola moýmak gerekkä. Toys goýmak gerekkälerle siz 0 goýsaňyz ýa plus goýsaňyz ýa-da şu keseçiligi goýmasaňyz siz uradyp bilmeýäňiz kontaktdan hiç ýagdaýda. Şoň üçin şonu da üns berin. 90 keseçilik kodu 536 mı 556 mı näme bolsa şonu ondan soň ýene keseçilik uje ýazyp gitýäňiz polny nomeri. Düşünüňiz? $2000'dan näme üçin uratmaly? $2000'dan kän uradaňda kontaktda to sistem düşýär, to aşypka berýär. Imni prilajenиядан uradaňyzda, haçanda prilajenиядан uratýaňyzda aňardan telefondan. Şonu hökman suratda $2000'dan uradaň. Günne bir adam madyny 10 sançyk kod, o da $20,000 pul bolýar. 10 koddan uratyp bilýäňiz. Şeýde bir aýyň içinde 40,000 60,000 ýaly limiti bolýar. 100,000 içinde limiti bar. Käwagt ýöne hemme pasportda däl, käbir pasportda gelýär, käbir pasportda gelýär. Bilemok näme üçin beýdýänler. Şeýdip uradýarýaňyz 2000'den ýa egerde aňardaky bar, bankdan uratsa. Pitcherda ýa Moskwada bolsa da aňardaky işleşýäňiz.
Pittsburgh'da Moskva'da olsa ol barip gün $4,000 uğratıp bilýändir bir koddan. Toýst gün $4,000 bankdan uğradyňyzda näçe diýsen uğratyp bolýar göni. Hiç zat sebäp bankdan uğradyňda ýa kaçma kartdan uğratmak gerek. Hemem aşypka beren sistemi gowdady. Bankdan uğratsaň çaltam uğrat bolýar. Prilajeniyada uğradyňda käwat aşypka berýändir, ondan soň zady daýyn. Bu da ýanky bir minuslardan biri kontaktda kän aşypka berýär. 3-4 kere qaytarap uğradı verin. $2,000'dan kän etmeň boldy. Gatyk ütköş kyn zady ýok. Polibom hemmek için başaracak zady. Kontaktdan isteseňiz içlen, isteseňiz Zalto karondan, isteseňiz eýlek kartdan size haýsy udobny bolsa şonu edin. Şu wagt men özüm kontaktdan kän işleşýän, näme üçin sebäbi bir adama limit kän bolýar, şonu men gowy. Aslında öz adyma getirtýän ýa-da ýandak dostlarlaryň adyny uratdyrýan. Limit gowy. $40,000, $70,000, $80,000 gelýär göni tarp çekýän, ipirleýän. Şo gowy şu wagt ýöne minusy komissiýasy gymmadrak pribil ad bolýar. Ýöne şo pribili biz ulusumman pırlap yapýar. Şunun şol zady rashodymyzy ulpul pırlap yapyp goýýar. Ana şuňarak video halan olsaňyz like, kommentariýa ýene dowamy gerekmi size? Toýst arbitraj barda ýene video edeyinmi? Ýazyň aşagda. Başga da sviaskalar berjek diýdim innik videoda Ukraina kartwyla näde işlemesi o sviaskany berjek. Ýöne iň esasy video köp prosmotr almaly, köp like almaly, köp kommentariýa. Şu aýdyp beren zatlaryň hemmesi asly pullu satylýan informasiýa. Hiç kim muğdaydan ok size özüňiz bilýäňiz. Şoň üçin pulnu like, kommentariýa, podдержка, repost edin, paýlaşyň Instagramda. Men Instagramda da podpisat edin, podpisat etmejikler daý koýan. Şurada goýjak aşagda ссылка hemme zadyň. Iň esasy adam akyllyca targawa edin, akyllyca biznes edin, jana sag bolsun.